Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü hepdäniň netijesi boýunça etjek bolýan söhbetdeşligimiz esasan ýurdun içi olum diňe bir waka bilen baglanyşykly boljak. Ol wakada ene halkara zanallaryň güni bolan bayramçylyk bolan ýa-ni 8-nji mart bayramy bilen baglanyşykly. Bu bayram birinji gün ýa birinji ýyl bellenenakda Türkmenistanda ýa-da bütün dünýäde ol bizim bilişimize göre 100 ýyldan gowrak wagt bäri bellenip gelýär. Ýöne Ýewropada bizimki ýaly ol uly dabara bilen indi şol zarlary ýonap adamlary doldurup bular ýaly edip bellenenakda ýöne kalendarda ýazylgy Ýewropa ýurtlaryna şolar ýaly halkara zanalar güni diýip ýöne öňki Sowet giňişliginde ýa-ni öňki Sowet respublikalarynyň içinde ene şu gün uly dabara bilen bellenilýär. Endi Türkmenistanyň näme bolup geçdi, men sizin ünsüňizi şoňa çekjek boldy. Endi bu Gurban Gulyň dogmasy häkimete gelenden soň şu özüni şol häkimetde berkarar etmek üçin halkyň şunu şol kürsüde özüni kabul etmek üçin dürli oýunlary, dürli sapalyklary gurnap gelýärdi. Endi şu sapalygyň biri mene 8-nji mart bilen baglanyşykly bol. Nämeden başlandy? Gelin indi şonuň eden sowgadyndan başlaýyn. Ýa-ni büdjet işgärlerini, ýa-ni büdjet döwletiň edaralaryny işleýän zanallary hemde mektep okuwçylaryny ýa-ni 60 manatdan şol sowgat pul paýlatdy. 60 manat näme şu gün? 60 manat eger bazar narxy bilen ölçsek şu gün 3 dollar şondan gymmatda. Döwlet narxy bilen ölçäp bolanak sebäp döwletiň kursundan eger döwlet pul çalşygyny geçirmeýän bolsa diýmek şol kurs ýok aslynda. Ol diňe özleri üçin bar, Gurban Gulyň tohumy üçin bar, şonu goraýan nejellatlar üçin bar şol kurs. Ondan başga kimde bolup biler? Şol sud prokuratura polisiýa işgärleriniň ýol başçylary. Ne şolar üçin işki durmuşlar üçin olara bar. Şol 3 manat 50 tengeden dollaryň kursy. Galan halk üçin şu gün 20 manat 1 dollaryň bahasy. Diýmek 60 dollar sowgat beren bolsa her bir denany ýa-gyda 3 dollardan sowgat berdi diýip aýtsa bolar. Endi şu 3 dollar birinjiden bu mertebemi, bu syýlygmy ýa-da bir hormatmy biziň gelin gyýlamyzda? Bir pikir edip görün. 3 dollar özü bari ýok. Onuň hökmany ýagdaýda bir zalyň içinde adamlar toplap, ýygnap, dabaraly ýagdaýda onuň alyp 3 gözek maňlaýyna silmaly ol 20 dollar. 3 dollar ýa-ni 60 manat. Beýtmek bilen bu diktatorlar biziň halkymyzy dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde it masarat edip görkezýärlerdi. Ol zananyň mertebesi ýok o taýda. Men size bir zat aýdym. Menden hynam görmän, geňem görmän. Ene käbir ýurtlarda aýlanyp ýörse bizim Ýewropanyň şol köçeleň çatyrygyna dilegçilik edip oturan adamlar barda. Ene şolary 3 dollar ýa 5 dollar bereňdi. Sen ýüzüňe de sereden akly. Bular bolsa 3 dollar alyp maňlaýyna silýärler bütün Türkmenistanyň bütün dünýäň öňünde. O nähil masgaraçylyk. Ene şoňa mezbur edýärler. Şo şeýdip adamlaň mesela mertebesini şol pesten pese aşağıdan aşağı düşürýärler. Şular ýaly hereketler bilen görkezýärler. Ene siziň ornuňyz gol ýa gyrnak, ene biziň siziň öňüňize oklan zadymyzy näme bolsa-da, sümkem bolsa, sankam bolsa maňlaýyňyza silmalsaňyz diýen. Ene şol tekst okulýar. Şu her bir şular ýaly ýa-ni goşadyrmak üçin näki sowgadyň ýa sylagyň aňyrsyny. Ene şol 60 manat diýip aýtdykda, ol hiç adam da döwlet meşwerinde. Ýöne şonu hem milleti aly tutup berjegini berýär, bermejegini berenak. Näme bu büdjet edaralarynyň daşgaryn işleyen, başka bir yerlerde işleyen zenalarımız var.
Ya denarlan köpesi öýünde otur, çağalaryny terbiýelep, olara sowgat ýokmy? Ýene de men şu mesele häzir dolanyp gelirim. Näme üçin bir beýt milleti ala tutýan? Soňra 7 martda ene ulu takırdy, ulu dabara bilen, ulu şowgun bilen ýyllarça zenany ene köşeýüne atdyrlar. Şo taýda ýanky bir Gurban Gulyň dogmasy bulara tekil çağı we ondan köp çağan doğurup we terbiýelep ösdürip besler enelere ene mähri diýen orden nakmak bar. Türkmen owullanyp köp çağaly maşgalalardan ibaret. Ol orden almak üçin çağı doguranak Türkmen. Öz durmuşyny, öz maşgalasyny gowlaşdyrmak, giňleşdirmek ýa-da ösdürmek, köpelmek üçin ene şol söýgüden sulhalyşyp doglan çağlar diýip hasap edýän. Ol hökümetiň plany boýunça paxta plany näle tekil çağı ýa 10 çağı dogurup soňra hökümetiň elinden bir demir almak, döşüme. Jajak takmak. Şo jajak üçin şu çağlardan ýaýynlardyňyzmy? Denallar. Şol köşke ýygnanan denallan bolup oturuşyny görüp, eden çykyşlaryny görüp, şeýle maskaraçylykly. Hamana bular şol dogran çağasyny Gurban Guly we oglu üçin dogurup beren ýaly edip diýerler, çykyş edýärler. Men başga da dilim almaýyn wali. Atalar badyr elbetde şo çağalanyp. Ýöne şu enelen aýdan sözünden netije çykardan şular şu dogran çağasyny Gurban Guly bilen ýanky on dogmasynyň hatyrasyna dogurup şular terbiýeleýänmişin. Olar ne kömek edýänmişin şu enelere, çağalara. Gollaw berýänmişin hemme taraplaýyn. Nämen gollaw berdi? Han aýdym. Indi şu taýda görürüm göni efire çykýarsa indi halk bilen göni gepleşige. Siz aýdyp berin. Şu 8 çağı, 10 çağı doguran eneler. Diňe şuň näl? Şu dal oturarlarda ondan öňkülerim. Aýdyp berin, siz 8 çağı, 10 çağı, 11 çağı dogurdyňyz, ulartdyňyz, ýetişdirdiňiz. Şolaň haýsy bir ýokary ilmli ýa bilimli boldy. Haýsy birine hökümet elini uzatdy, goluny uzatdy, kömek etdi. Ya şu garran en atalaryň mesele halyny wah eden hökümet barmy? Ya şolar dermanlanyp çynetdim, ya sanatoriýlary uratdym şu en atalary. Şol 10-11 çağan şular ýaly şertlerde hem dogurup hem terbiýelenlik üçin. Ha? Ýoga. Onu näme olar alkyşlap otyňyz, ozarly oturup. Şu döşüňizi dakran jajak üçin. Ine watandaşlar, ýurtdaşlar, ine sizi şeýdip, şu gurga gyrnak derejesine ýetirýärler. Bagyşlan, hemme zady öz sözü, öz dili bilen aýtmaly bolsa, şol zallaky oturan eneler bar. Şu 8 çağı ýa ondan köprek dogurarlar. Şolaň hemmejiniň çağasy Gurban Guly we onuň neberesi ogly aktyk üçin dogurulan gullar we gyrnaklar diýip aýtmagy dol esas bar. Atwurma, hakykatdan hem şeýle şol. Siz öz çağaňyzyň eýesi däldir. Eger şunu şu doguranyňyz üçin minnetdarlygy şoňa bildirýän bolsaň, äriňize bildireňiz, ya gaýnataňyza, gaýneneňize bildireňiz, şol ya öýden atalaňyz bize şunça kömek berdiler, gorlaw berdiler. Ene şu çağalar ösdürmäge, ulartmagy. Ýok. Şol iki tany sizden asla bihabar oturun, depäňizde şanykda oturun, iki tany haramzadan alkyşlaýan. Ondan adalet bolarmy o ýurtda, o döwletde, o milletde? Mena hayran şu bolup duran zatlara. Öz jellatyny el çarpyp şoňa alkyş okýarlar, şu zalda oturan denarlar. Men bir zady bilen şu zala ýygnanan denarlar, şu ýyllarça denan barda, men onu oturup sanamak ýöne bar, bir näçe zady. Şolaň 90 göterimi pesinden obadan gelen denarlar. Ya obada ýaşap, ene şu çağa doguran denarlar. Şäherli denarlar, bular munça çağan doguranak bagyşlanmaly.
Diýmek şo ýogum baram bolsa, ýogum bolsa, şo garyp gasar gününde de ýene de şol ene Allah berdi diýip ene dogry otylar. Täp bize maşgalany planlaşdyrmak baradaky düşünje asla ýok biziň halkymyzda. O näme ol planlaşdyrmak diýme? Mesela mene Ýewropa döwletleriniň ählisinde oglum bilen ýigit bilen gyz öýlenýär, onuň planlaşdyrýaly bular. Näçe çağamyz bolmaly? 2 ogul, 2 gyz, 1 ogul, 1 gyz ýa 1 çaga ýeterlik ýa 5 ýyllap biz hiç de çaga bize gerek gel. Soňra özümiz tutamyzdan soňra guruplanamyzdan soňra okuwmyzy gutaramyzdan soňra ýa plança million hasamyza basamyzdan soňra 30 ýaşdan soňra ýa 35 ýaşdan soňra biz çaga dener. Ine şoňa planlaşdyryş diýildi. Bizde bolsa ol ýang mektep oturan gyzy, ol gögöle ýang ente agaran saýgynmayan ýigit bilen öýrýärler, durmuş toýun tutýarlar. Ine bolly, ine iki tarapyň hem en atasyna bular ine agyr ýük. Onuň her ýylym ýylaşa dene çagy dogry otýarlar. Hanmyň planlaşdyryş. Näme esasynda 8 çagan ýa 9 çagan ýylydyny dogrudylar. Dubayda hala bu taýda sana emir her ýyly her çagan üçin $60,000 ýa $100,000 berip galan ömrüne mugud okudyp mugud ýaşatyp mugud medisina hyzmatyny alar ýaly. Ala dediýän hökümetiň barmy sen? Beýdip çaga dogurur ýaly. Ýok. Onda diýmek hakykatdan siz eneler bagyşlan boly şol diktatura üçin ama gul-gurnak doğurup berýän inkubator bolýar. Başy işletden. Siz öz çağılygynyň gelejegini alada etmän. Şoluň näme bolup, kim bolup olajagyny bilmän, düşünmän. Ýöne ine dogurdum maňa bir jazak döşüme dakyň diýip, şoňa da monça bolup otural oturup el çarparyňyz bilen ertisiz näme diýip ýaşajak. Ha, şol siz aýrymy? Näme diýip olajak siz şo çağılar? Özüňiz bilip dursunuz. Hemme zat para peşgeş bilen. İşe gireceküm bolsaň şol parany bermeli. Okuwat aljagym bolsaň, sady geçjegim bolsaň, mektepde okutjagym bolsaň, hemmesi para peşkeş bilen baglanşyk. Siz näme? Oturan owaňyzda ýa hojalygyňyzda ýerden altyn çogup çykýan beýl mınça çagan dogurur ýaly. Hawa. Ol çagy siziň äraýalyň ene bir sulhynyň alynan bir şatlykly önümi diýip aýdyl. Ýönesi şo şatlygy, şol önümi şuň kun hany Gurbangula ogluny bagyş edip oturýarsyňyz. Ene şolara ene şular ýaly Taňry ýalkasyna aýdyp. Olaň näme gatanjy bar sen äriň bilen araňyzda bagyşlan böle. Ha? Men düşünýän bir zat ene ata çağasyny ulardy ýigit bolsa ene watana hyzmat etsin, gulluk etsin, borcuny ýerine ýetirsin. O erkegiň borjy watany goramak gereklerini janyny bermegi. Ýöne diýilýän zatlar, aýdylýan sözler olany kamata getirýär. Bir diňläp görüň, aýyň 7-sinde akşol watan satan programmasyny. Şo tribuna çykyp şu zenanlar näme sıçýar agzyndan. Beýle de bir maskaraçylyk boraky, beýle kim döwletler, milletleri şeýdip, şular ýalydyp özüni maskara edýärlermi? Siziň şu çağalaňyz ulalanan badyr aýýar. Soňra ertesi gün size näme diýer häzir şo ýygnakdan dolanyp baraňyz? Ya olara da şol döşüňde dakan jäjegni gijeňlejekmi? Haýsy bir okuwly bol ýa ilmli bol, haýsy bir daşary ýurtda işläp ýaşap, sizi ine 8 çagan dogurup gaýan eneleri kömek edip otur. Haýsysy bar? Ýoga. Ýoga, ýurtdaşlar. Ondan ýene de bir azy hakykat aýdyn size. Ine biziň goňşy döwletimiz Özbegistan şeýle. Ine 1992-nji ýylda Özbegistanyň ilat sany 18 milyon adama golaydyn. 18 diýip galar. 18 milyon. Ine ondan mer 30 ýyl, 31 ýyl bolýarda şu. Şu 31 ýylyň dowamyny şuň kun Özbegistanyň ilat sany 34 milyondan geçdi. Tassanam 2 hisse köpeldi. Türkmenistanyň 91-nji ýylyň ilat ýazywyna 3.840.000 adam. Şu näçe miň adam, näçe milyon adam var? Kim sanap biljek, kim aýdyp biljek?
Ene sekki çağı ya köp çağı dogran enele. Siz dogranyňyz bilen milletin sany köpelýär. Ha, ýok. O çağıly kämillik ýaşyna ýetýänçe näçe söylýär? Ümit ýetmezçiliginden, medisina hyzmatynyň ýoklugyndan, doganyň saglygynyň pesliginden, keselçilikden başga da narkotika var, näme var, gatyke sanasan. Siz kim işledik sakladı, yani siz ene de o ýerinden gelen gahrman eneler. Ozal gahryman nerdiler? Ene mähri diýerdi. Hani o waňyzy ana görüňde de otursa, ýörara köçe de ýok iýdili. Ýene sizem şo dogrup gaýan 8-9-10 çağan şo palçykdan gatna diýen mektebe öýe mektebe. Olaryň olsam olaryň siziň öz uluşyňyz ýaly palçykdan şol çykmak ýok da çarkyp belek. Aýlanyp dur, hemmäň ýeriň teýine edýänçe. Ondan şo durmuşmy, şo ýaşaýyşmy? Men Özbegistany size mysal getirdim. Özbegistanda da Islam Kerimov diktator, Türkmenistanda da Sapar Murat Niyazov diktator. Iki diktatorun parkyny görüňe. Şol diktator bolsa da halkynyň şol durmuşyna, şahsy durmuşyna goşulmady. Barın nirde gazanýan bolsa, gazanyň diýip dört tarapyna derwezany açdy. Oň milleti esasan orsiýada çykyp şo taýdan her aýda milyon, milliardlap dolar uğratdylar öz ýurduny. Ýoksam Türkmen halkam zähmetkeş, Özbek halkam zähmetkeş. Özbegem hana şol keginden pil bilen gumsa urýar Türkmenim. Ýöne Özbek öz toprağynyň rehmedini görýär azlykany Türkmen ýalylar hemme zadyň elinizden alyrlar. Şonu da haýır. Ýene de şolary öz jelladyňyzy ene Taňry ýalkasyna aýdyp oturýarsyň alkyşlap. Özbegistanyň şu ilatyň köpelmegi birinciden diktator şoňa el urmady. Şu maşgala meselesini başardygyndan o ziyan kömek etmese de ziyan vermedi. Şoň üçin bu millet ikisi köpeldi. Ýene köpelmeginiň bir sebebi, esas sebeplerinden biri olar Özbekleriň zat desturuny var. Biri gollamak, biri kömek etmek. Olarda bu şolar ýaly mahalla diýen bir düşünje var. Bir topok ýa toplum, bir owan bir görmegi. Şola toy tutsa da hemmesi biledir, yaz gelse de hemmesi biledir, ýowurda da biledir, başga meselede de gerek yerini edilýär, barsa bir ýere üýüşip jemleşip karar kabul edip bilýän millet. Ine olarda şu kollektiv goranmak, kollektiv kömek etmek, biri arka durmak meselesi gaty beýikde dur bizinkiden. Bizde bolsa, gynansa dogana ýagy. Gomşu diýme, onu beter bolýar. Ýöne biz hatta dogana ýagy. Görüpçilik, kümsüklik, ene şolar ýaly bassaşlyk, bassaşlyk ene biziň halkymyz ene onsoň jahillik, bilimsizlik ene şu derejeye ýetirdi. Hana 8-10 çağan dogran enelen şo tribunada maýmun bolup ene şo iki sany haramzada alkyşa oturşuny görüň. Ondan soň şu millette, şu döwletde bir iýdili durmuş ýaşaýyş bolarmy? Şu gidişine gitse ýa bolmazmy? Oňa da özüňiz jogap berin. Menne bu meselede aýdary, goşary diýere zat ýok. Men şu 7 senäkini görüp dogrusyny aýdan ýene bir ada hakykady. Şu 7 senäki şulaň masgara bolup oturuşyny görüp hökümetiň oýunyna oýnalyp, men 8 mart bilen ýurduň içinde bir denany gutlamadym, dogrusyny aýsam. Boğunu musmadı, şu zatlar görüp. Siz şu taýda 8 çağan dograna, hana jajak üçin o taýda däli porhan bolup, 7-6 çağı dogrun enelerim hana ýeke köpük öýün noti, olarym garaşmaly, şu 8 çağı dogýança. Şol bar olarym şu zarly oturup jajagyny alyp gaýtmaly. Inkubatorda aýlanyp duran. Ene onuň men nämetini gutlaýyn? Gutlamaly adamlarymyz, hani meclis agzalarymyz var denarlar, hökümetiň agzalary var denarlar, ene aktiv iş ýürütip beren denarlarymyz var. Elbetde gutladym ak görüwümde. Beýdiýdim o Türkmenistanyň içinde gutlarlyk denar galmat diýip bolmaz. Ýok, badyr. Ýöne men boğunu musmady. Şolary görüp, soňra men Türkmenistanyň kız gelin gyýlar sizi gutlaýan näme? Bar ýoksam içinde.
gutlamak ola hentak berden aýdy. Şolun öňünde taqdim edip diýde çökseňem boljak bir taparyny baydyk gel, enelemiz bar, zenanlamız bar, gyzlamız bar. Bar. Men ýok diýemem. Ýöne şolun hemmesini adyny, awraýyny, mertebesini hana şol tribunadaky zenanlar ýere sokup ýa bederelep döküp otýlar. Şonu bilip goýun, genanlar. Yurtdaşlar, men size şonu aýdaýyn. Sag bolun dinläniňiz üçin. Hemmäňiziň öýüňize sag.